Türkmenistanyň gowaça meýdanlarynda ide işleri geçirilýän mahaly häkimetler ýurdun paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmagy dowam etdirýärler. Mary welaýatynyň büdjet işgärleri bu işlere amal etmäge ýa-da özlerine derek hakyna adam tutup iýermäge mejbur edilýärler. Bu waka Halkara Zähmet Guramasynyň Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky borçnamasyny berja edişine sineden mahalyna gawat gelýär. Marynyň gowaça meýdanlarynda hatarary bejergi we yekelemek işlerini ýerine getirmek yeni büdjetçileriň üstüne yüklenýär. Olardan gowaça meýdanlaryna gitmek talap edilýär. Köp edarada işgärlerden pul toplanýar we bu pula hakyna işçiler tutulup büdjetçilere derek paýta meýdanlaryna iýerilýär diýip bu ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 13-nji iýunda aýtdy. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary her gün ýerden sagat 7:00-da Uniwersitet töweregi işçini awtobusa mindirip gowaça meýdanlaryna iýerýärler. Bu awtobus gatnawlary welaýat häkimligi tarapyndan gurnalýar. Her bir işgär hakyna tutma işçiler üçin edara ýolbaşçysyna 50 manady nagd tawşyrýar. İşgärden bir aýyň dowamında 3 gedek paýta meýdanyna adam uğratmak talap edilýär. Bu işgärleriň her biriniň aýda 150 manat puly edara ýolbaşçysyna tawşyrmaly bolýandygyny aňladýar. Hakyna tutma işçilere günnelik 30 manat tölenýär. Edara ýolbaşçylary we häkimlik işgärleri büdjet işgärleriniň berýän 50 manatyndan 20 manady öz jübilerine urýarlar. Dip marly bir büdjet işgäri aýtdy. Büdjet işgärleri özlerinden ýygnalýan puluň möçöriniň aýdan aýa köpelmese azalmaýandygyny aýdyp, ykdysady kynçylyklaryň, azyklaryň we hyzmatlaryň gymmatçylygynyň arasynda alýan zähmet haklarynyň aýyň ýarsyna çenlide ýetmeýändigini belleýärler. Biz çağalarymyzy iýdirmeli, geyindirmeli, ähli obahojalyk işlerini büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň hasabyna çözýärler. Başlyklar näçe alsalar da doýmaýarlar. Pul bermeýän işgärleri dürli bahanalar bilen işden çykarýaly edýärler. Başga işiň ýokdugyny bilýän işgärler ýygnalýan pullary bermäge razy bolmagy mejbur bolýarlar. Ýöne işgärler sesini çykarmaýandygy sebäpli ýygnalýan pullaryň möçöri aýdan aýa artýar diýip büdjet işgäri belledi. Bu aralykda marda howanyň temperaturasy 40 gradusdan aşýan şu günlerde gowaça meýdanlarynda hatarary bejergi we yekelemek işlerini geçirýän işçileriň we daýhanlaryň ýagdaýy hem öwürlükli däl. Tutuş gününi aşy ıssy howada günüň aşagynda geçirýän işçileriň daýhanlaryň şeýlede çağalaryň arasynda saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp hasahana ýüz tutýanlar hem bolýar. Ýanymyz bilen getiren suwumyz ot ıssyda gyzýar. Aşy ıssy howada köp adamyň saglygy yaramazlaşýar. Köp käreneti çağalar bilen zähmet çekýär. Çağalaryň en çemesiniň içinden ýalyn kellesinden günü geçip hasahana ýüz tutýanlar bolýar. Ýurtda adam saglygynyň ilkinji ornuny durýanlygy wagt edilýänçe hökümet hatarary bejergi we ýekelemek işlerini geçirýän tehnikalar satyn alsa bolmaýarmyka? Dip yerli daýhan aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Mary welaýat häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Häkimetleriň ýurdun paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanýandygy baradaky soňky maglumatlar Halkara Zähmet Guramasynyň Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky borçnamasyny berja edişine syn edýän mahalyna gawat geldi. Halkara Zähmet Guramasy 5-16-njy iýun aralygynda Jenewada 111-nji ýyllyk konferensiýasyny geçirýär. Guramanyň ülüňleri ulanmak baradaky komiteti 12-nji iýunda Türkmenistanyň mejburi zähmeti ýatyrmak baradaky konwensiýany berja edişine syn etdi. Synyň netijeleri heniz köpçüligi el ýeterli edilmedi.